Türkmenistan Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Nur Harit nişanly Owadan ülke hojalyk jemgyýetiniň işe başlary bäri geçen döwrüň dowamynda bu ýerde zähmet çeken işgärliň tagallasy bilen öndürilýän azyk önümleri özleriniň ýokary hili we tagamlylygy bilen halkymyzyň arasyny uly islige eýe bolýar. Dünýäniň ösen tehnologiýasynyň inkämil enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ila tarapyndan köp isleg berilýän azyk önümleriniň dürli görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýulan. Häzirki wagtda bu kärhanada ilatyn köp sarp edýän günnelik önümleriniň dürli görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň beşisi gije gündüziň dowamynda bökdönşide işedilýär. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu kärhanada bölümliň ählisinde de önümçilik işleri awtomatik usulda dolundurulýar. Bu ýerde öndürilýän önümler 400-500 hemde 900 gramlyk önümliň ady ýazylan owadan gaplara gaplanylýar. Mundan başga da öndürilýän ýokary hili meskeniň ýürüýte taýýarlanan uly gaplara gaplanýanlygyny bellemek gerek. Owadan ülke hojalyk jemgyýetinde dünýäniň öňde barjy ilminiň gazananlary esasyny ýürütülüşdirilen barlakhany bolup, bu ýerde günnelik öndürilýän önümler hil gözegçiliginden geçirilýär. Önümliň ýurdumyzyň ähli vilayetleriniň şonuň ýalan paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edjilerine täzeligi bilen goşulmak üçin kärhanada ýürütülüşdirilen awtologlaryň bir neçesi hereket edýär. Kärhanada öndürilýän önümler çyýgmaly güneşi diýarymyzyň ekin meýdanlaryna zähmet sür bawa daýhanymyzyň pek zähmeti bilen ösürip ýetişdirilen gök bagça önümleridir. Häzirki wagtda kärhanada 120den gowrak işgär zähmet çekip, işler iki çalşykda anyp barýar. Bu ýerde işgärliň fazlaşykly we ýokary önürjilikli zähmet çekmekler üçin hem amatly mümkinçilikler bar. Güllabet işleň aýdyň ýoluny düşen edi diýarmyzy azyk bolçulugyny döretmekde beýik maksatlary özlerine hemra edinen kärhananyň zähmet sür işgärleri pähim paýhas ummany magtumul Praga ýylynyň häzirki günlerine hasym tutan ýerli zähmet çekýärler. Ýurdumyzyň telekeçilik podugyny ösürmek barada edýän tagallalar üçin Owadan ülke hojalyk jemgyýetiniň zähmet sür işgärleri türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimize arkadagly gahrman serdarymyza alkyş tözlerini aýdýarlar.